Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Döwlet Departamentiniň 2021-nji ýyllaky hasabaty. Türkmenistanyň prezident hökümetiň iki şahasyna ýolbaşçylyk edýär we adam hukuklarynyň bozulmagy derňelmeýär. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Döwlet Departamentiniň 2021-nji ýylda dünýäniň ýurtlaryna adam hukuklarynyň berjaý edilmegi baradaky hasabaty çap edildi. Türkmenistan baradaky bölümde 2021-nji ýylda geçirilen parlament saýlawlary soň Halk Maslahatynyň Mejlisiniň ýokarky palatasynyň başlygy bolan prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň hökümetiň iki şahasyna ýerine ýetiriji we kanun çykarjy organy ýolbaşçylyk edenligi belleýär. Hasabatda aşagdaky ýaly düdüğün bozmalar bar. Polisiýa we türbe işgärleri tarapyndan kaziýetden daşary öldürmeler, gynamalar we zulüm etmek, türmelerdäki agyr we durmuş üçin howply şertler, opozisiýa aktivistlerini, dissident we garaşly jurnalistleri, şol sanna daşary ýurtdylary we olaryň garnaşlaryny tutsak etmek we izarlamak, senzura, sahypalary blokirlamak we VPN programmalaryny goşmak bilen internetdäki çäklendirmeler, raýatlaryň ýygnanyşmak azatlygyna bolan hukugynyň bozulmagy, şol sanna hökümete degişli bolmadyk guramalary we raýat jemgyýeti guramalaryny döretmek, maliýeleşdirmek we dolandyrmak baradaky çäklendiriji kanunlar, halkara adam hukuklary guramalaryna çäklendirmeler we izarlamalar, esasan raýatlaryň din azatlygyna bolan hukuklarynyň düýpli bozulmagy, hereket azatlygy we ýurtdan çykmak hukugynyň bozulmagy, raýatlaryň döwletiň siýasatyna erkin we adalatly saýlawlar arkaly häkimiýetiň üýtgemegine täsir edip bilmezligi, hökümetiň köpçülikliň korrupsiýasy, jins esasly zorluk üçin derňegiň we jogapkärçiligiň bolmazlygy, özara razylyk bilen ullaryň arasynda jinsli, homoseksual gatnaşyklary jenaýat hasaplayan kanunlaryň bolmagy, işçileriň ýygnanyşmak azatlygyna, kärdeşler arkalaşyklaryna berk çäklendirmeler, şeýle hem çağalaryň mejbury zähmeti, şeýle hem döwlet işgärleriniň we howpsuzlyk güýçleriniň adam hukuklaryny jedasyz bozanlygy we korrupsiýa bilen meşgullanýandygy bellenilýär.